Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna Türkmenistanyň dürli sebäplerini ogurluk we talaňçylyk hadiselerini gerimi epetli ýokurlany. Bu barada Zatlyk radiosynyň Marweli we Polatlaryna habarçylary ençeme yerli ýaşaýjylara salgynyp habar berýärler. Şeýle meýilleri sosial ulgamlarda hem giňden ara alınıp maslahatlaşylýar. Bayramaly etrafyndan olan bir näçe ýaşaýjy soňky wagtlarda obalardaky täze mellek ýerlerini esasan guruluşy haritlarynyň has köp ogurlanýanyny tasdikladylar. Garagum etrafynyň bir näçe ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçylary bilen aýry-aýry gurrunda düşükdi. Ilatyň mellek ýerlerine suw torugy enjamlarynyň, nasoslaryň şeýlede mallarynyň ogurlanýanyny aýtdylar. Şäher ýerlerine hojalyklaryň şahsy goşlarynyň talanylmagy, şol sany velosipedlaryň ogurlanmagy bilen bagly wakalar ýüze çykyrylýar. Zatlyk radiosynyň Liverpoolatyna habarçysy Sewit merkezine metaldan ýasalan poçta gutularynyň has köp ogurlanyp başlananyny habar berýär. Öňler bu sebäpde üst açylan şuňa meňdeş ogurluk meýilleriniň hatyryna lagym ulgamlarynyň metal gapaklary ogurlanýan ekeni. Bu aralykda görnüşinden Türkmenistanyň howpsuzlyk kamerasy arkaly surata düşürilen we TikTok ulgamyna paýlaşylan bir videoda günnüz köçede ýörep barýan bir aýal maşgala erkek adam tarapyndan talanýar. Videoda görkezlen detallardan çen tutulsa 07.05.2024 senesinde ir saat 7:30 töwereklerine howpsuzlyk kamerasy arkaly düşürilen videoda ýaşyrak görünýän bir erkek adam köçede ýörep barýan bir ýaş geliniň üstüne topulýar. Ol köçede günnüzüň güni aýaly hüjüm edip ilki başda gara ellikli çepeli bilen onuň agdyny ýapýar. Soňra bolsa görnüşinden sag eli bilen ýaş geliniň boýnunaky zynjyryny goparyp alyp gaçyp gidýär. Aýal maşgala ýere ýykylýar. Soňra bolsa diýi çöküp talançynyň ýzynyň seredip galýar. Zatlyk radiosu sosial mediada paýlaşylan bu videonyň hakykylygyny tasdiklap bilmeýär. Ýöne mundan ozal habarçylarymyz şuňa meňdeş wakalar barada ençemegedek habar beripdiler. Marweli we Polatlaryna Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylar ýurtda ogurluk we talaňçylyk hadiselerini artmagyny dowam edýän ykdysady kynçylyklar we çäklendirmeler bilen düşündirýärler. Marwelatyna velosipedleri ogurlanan bir hojalyk ýetgisini bazarda satdyga çykarylana tapýar. Olar öz velosipedlerini satdyga çykaran ýaş ýigidi tutup ele salýarlar. Ogrynyň sarlarynyň bu hadise boýunça öňe türýän versiýasy jinayet hadiseleriniň mümkin bolan sebäplerini belli bir derejede çyra tutýar. Aslynda oglumuz iýiliň zadyna asla bir ruhsat el degirmezdi. Biz berge girip işigimizdäki mallarymyzy satyp onu taşary ýurtlaryň birine işe uğratmakçy bolduk. Emma häkimetler oglumyň Lewap vilayatynyň Özbegistana geçmegine ruhsat bermediler. Soňra täzeden çykdaja edip Türkiýe döwletiniň üstü bilen Ýewropa ýurtlarynyň birine uğratmakçy bolduk. Emma ýene de Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtardylar, geçirmediler. Ýygyna dolandy. Biz gaty uly berge girdik. Inni bergiden çykmak üçin ogurluk edip başlandyr. Diýip tigir ogurlugyna tutulan ýaş ýigdiň haky taýdýar. Bu diňe bir waka bolup sebäplerde hasap alýan ogurluk we talaňçylyk hadiseleriniň her haýsyna iterýän şertler bolmaly. Her haýsynyň aňyrsyna köküne ýatan sebäpler bar. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar giň ýaran işçiligiň arasyna daşary ýurtlara gitmäge çalışýan ýöne migrasiýa işgärleri tarapyndan ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmeýän adamlaryň häzirki wagtda hassa köpelenigini aýdýarlar. Ogurluk hadiseleriniň mundan da beýlek köpelmeginden gorkýaryn. Neşekeşlik döwründe ogurluk, talaňçylyk nähili bolan bolsa, ýene de şol hadiseler gaýtalanar diýip howatir edýärin. Diýip beýleki bir marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň 1990-njy ýyllaryň ahyrlaryna we 2000-njy ýyllarda neşe serişçileriniň bir kanun dolanşygy we neşekeşlik keseli giň ýaýrady. Bu döwürde sosial problemalar şeýlede ogurluk, talaňçylyk hadiseleri artdy. Türkmenistanyň içeri işler edaralary ýurtda hasap alýan jinayet hadiseleri barada statistika maglumatlary köpçüligi aýan etmeýärler. Statistika baradaky döwlet komiteti işçiligiň derejesini açyp görkezýän hakyky sanlary äşkar etmeýär. Zatlyk radiosy ýygjymlaşýan ogurluk hadiseleri boýunça Lewap we Marwelatynyň polisiýa bölümlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Düýbi Washingtonda ýerleşýän Gallup Halkara Gözleg Institutu 2020-njy ýylda geçiren gözleg barlygy işlerine salgylanyp Türkmenistany dünýäniň iň howpsuz ýurdu hökmüni eglan edipdi. Şol bir wagtda Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýäde Abaşadan we Rwandadan soňra 3-nji orunda gelýär. Giň ýaýran işçiligiň ykdysady kynçylyklaryň arasyna ogurlugy ýüdürýän raýatlaryň howpsuzlygy bu jinayetler bilen baglykda häkimetler aýplaýarlar. Taşary ýurtlarda gazanç edip işlemäge barýan adamlary ýoldan alyp galyp, olary özleri jinayete iterýärler. Türkmenistanyň hojalyk ekläp boljak iş tapylsa, hiç kim bala çagasyndan aýra düşüp taşary ýurtlara çykmazdy. Diýip Marwelatyny ogurlukda tutulan ýaş ýigdiň haky taýdýar.